Stambula. Pylan ýerde pakyr bar, baryp görseň takyr bar diýlene ynanman. Aňryk barypdyr, iki aýal gezipdir, iş ýok. Äkidinje pulam gutarypdyr. Yza gaýdara ýagdaý ýok, pasportam zalogda. Ostanowkada duran bir türkden sorapdyr. Salyhy tanaýaňmy diýip. Kime Salyh diýip. O syrlar dünýäde iş tapyp berýän diýip. Ahmet kel irden öýünden çykypdyr, ol ejesi inisini tamdyryň daşyndan aýlap ýör diýýär. Ahmet kel sorapdyr, Eje näme edýäň diýip. Meýçürem arak içýär diýipdir. Günde peýan, günde peýan muny bir Mirkülal baba oduň ýanýan ýeri, çöregiň bişýän ýeri goýdurmazmyka diýse, Ahmet kelaý, Ejem meni isgaýda gidip pekaryndan aýlar diýip. Är-aýal çaý içjek bolupdyr-da, Aýalyna çaý alaý diýipdir. Aý ýaňkam hum çäýnege kelip äriniň öňünde goýupdyr. Ärem men ýaly ýaltaran girdi-de, Pult alaý, pulty telewizoryň pultuny diýipdir. Ýaňky görgüli ýerinden turjak bolup hum çäýnegi agdarypdyr-a ýaşulyň etegine. Waý, bişdi, ýandy, dugtor tap bolupdyr-da. Uskora çagyr. Ýaňky görgülem ylgap gidip goňşy medsestra gelniňkä barypdyr. Jigim kömek edäýmeseň-ä bolmady. Hä, näme boldy? Kiçimiz bişdi. Aý, plýus çemedan alyp gelipdir, gelse ýaşuly gyzyl jijik bolup ýatyr. Näme diýjegini bilmän, goňşy süzme çalaý, biter diýipdir. Juda bolmasa zubnoý pasta çal. Me bu agyrynam aýyrar diýip bir paçka bebenak goýup gidipdir. Bir hepdeden soň ýaňky gelneje medsestra gelne gabat gelipdir, ol medsestra gelni sorapdyr, Gelneje gowumy? Sagrymy, öý-içeriler gowumy? Nähili kiçiňiz gowulaşýamy diýdi. Hawa jigim düýnden bäri girim çykyma ýaraýar diýen. Biriniň birine bir million manat bergisi bar ekeni. Alty-ýedi aýlap berenok diýýä muny. Aý onsoň ahyr jaň edipdir ýaňky, Eý dost, şo puly gaýrat et-de yzyna gaýtarsana diýip. Eý dost, Äý öýlän habarlaşsanam bolýa diýipdir şo pul. Aý öýlän jaň edipdir ol, Dost, häzir pul gelýä diýipdir. Ýöne edil million-a däl diýipdir, 800-ä bolýa diýip. Waý boldy şo diýipdir. Senden 800 alsamam razy men, üstüniň iki ýüzüni geçjek diýipdir-de. Bolanda öýlän jaňlaş diýipdir-de, tap öçüripdir. Öýlän jaň edipdir. Nähili ýagdaý? Eý, agam o gelmeli pula diýipdir, 800 däl, 600 bolup geldi diýipdir. Bolýa şu 600-em bolsa, razy men diýipdir. Üstüniň dört ýüzüni geçdim diýipdir. Geläý diýipdir onda. Barypdyr ol alty ýüzem ýok diýýär. Beýdip aldap ýörmede ber-ä-ow, garaşdym-a diýse ýaňky bergidar aýtýar diýýär. Azaltýan öz-ä diýip. Bir sygyr ogurlap, Ogurlapdyr ol sekiz ýyl beripdirler. Birem el sagat ogurlapdyr oňa-da sekiz ýyl beripdirler. Ol aňyrda sygyr ogurlan az ulurak zat ogurlandyr. Sagat ogurlanyň el sagat ogurlanyň üstünden güljek bolýar diýýär. Sagat näçe diýip. Ýaňkyň sagadam ýok bol şeýdip seredip. Häzir bol o sygyr sagylýan wagt boldy diýip. Bir 60 ýaşan dul ýaşuly işiginde otyr diýýär, tesbi sanap bir goňşusy bir gelin sygyr sagyp otyr diýýär. Ýaňky şo goňşusy dul gelne gözüni gyzdyryp, Wah şu wagt sygyr bolsaň-da. Bir. Sygyr bolaýsyn. Sona gelnem şular durşuna sagda diýipdir-de. Onuň gapdalynda muny ýaly malyşyň biri çägäň üstünde gumma-jäje oýnap oturan agtyjaga aýdýar diýýär. Ata süýtden çykaňdan öküze-de-mä gelersiň diýýär. Bir başlyk öýüne gelipdir, ol aýaly gysýar diýýär. Täze işgär aldyňmy diýip. Hawa diýipdir. Näme işgär? Sekretarka. Nirden? Pylan ýerden. Ýaşy näçe? Äý şu bolsa 19, 20. Ula däl diýipdir. Milleti näme? Äý türkmen-ä däl, dil-ä çalgyrdyrak diýipdir. Türkmenmi däl bilýänsiň-ä, geýinişi nähili diýip. Aýaly gyssapdyr dagy ýaňky başlyk weli aljyrap, ýaman çalt diýýär. Ananda, Gyjaňlaça, ýüregiň böküp dur dünýä sygaňak, Sähel zada gülen 18 ýaşym, Uly dünýä ýekeje garaýşyňa degenok, Özgesi ýalanlaý 18 ýaşym. Duýmandyryn neneňini geçenin, Toýlarda tans oýnap, serden göçenim, Şol gözeliň gözlerine gaçanym, Girdaba gark bolan 18 ýaşym. Çolaşasyň geldi dilber näzine, Sataşasyň geldi söýen gyzyňa, A biygtyýar düşdüň gitdiň yzyna, Ýatlamada galan 18 ýaşym. Göz astyndan ogryn-ogryn bakmalar, Wada berýär wagty bilen çykmaýar, Agşam Aý yşkyna şöwür çekmeler, Bar wagtymy alan 18 ýaşym. Diýdi şahyr, indi uly haýyşym, Ýyllar gulagyma çakýar çawuşyn, Şindiki ýaşlardan ýalňyz ýekeje haýyşym, Gadyryn biläýiň 18 ýaşyň. Ana Namarja, 18 ýaşy ýatladýan ajap aýdymlar bilen bagtly günlerimizi dowam ederis. Indi şu taýda mähriban adamlar, ýaşulular, ýigitler. Hoja Şamylar o kepderini aýdyp bereli. Yzyndanam bir küştdepdi, tans görnüşleri bilen toý dagy, toýuň geljekki toýlara dileg edip, umyt edip, nesip bolsa ertirem toý, birigün toý. Şoň üçin tans bilen, saz bilen, aýdym bilen jemleselerem diýip bir teklibem bar. Oglanlar üçin blatnoý bir gallajam däldik şeýle bir ajam. Bäş kepderä mätäjem arak etdi bu käri. Illi-şilli şor ýatyralyam ogurlyga gitdiler mekdebe. Garawulam merdiwany aýryp goýberdi ýokardan bir owaz geldi. Gör bak bulaň aw şikarlary näme bilen tanamaly.